Türkiýede resmi taýdan ýaşaýyş ruhsady bolan 117.900 Türkmenistanly ýaşaýar. Bu ýurtda ýaşamaga resmi dokumenti bolan daşary ýurtlaryň arasyndaky iň uly ikinji görkeziji bolup, Türkiýede Türkmenistanlylardan has köp 40 million irlatly Iran raýatlary ýaşaýar. Bu baradaky sanlary Türkiýanyň migrasiýa boýunça baş müdürligi getirýär. Resmi sanlara göre 2021-nji ýylyň 25-nji noýabryndaky ýagdaýlara laýyklykda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatly 1.067.803 daşary ýurtda bolup, Türkmenistanlylar olaryň 9,13%-ni emele getirýärler. Türkmenistanlylardan soň Siriýa, Eýran we Özbek raýatlary gelýär. Resmi maglumata görä, gürrüňi diýen möhlet içinde gysga möhletli ýaşaýyş ruhsady bilen 95.299, student ýaşaýyş ruhsady bilen 9.882 we maşgala ýaşaýyş ruhsady bilen 4.727 Türkmenistanly hasaba alınıpdyr. Bellemeli ýeri gysga we student ýaşaýyş ruhsadyny alan Türkmenistanlylar sany boýunça beýleki ýurtlaryň arasynda hem ikinji orunda dur. Türkmenistanda soňky bir näçe ýyl bäri barha ýitilen ykdysady kynçylyklar has köp Türkmenistanynyň iklenç gözleginde daşary ýurtlara çykmagyna alyp geldi. Munyň bilen baglylykda Türkiýe iki ýurduň arasyndaky syýasat ýeňillikleri we dil umumlygy sebäpli soňky 10 ýyllykda türkmen migrantlarynyň iň kän giden ýurduna öwrüldi. Şol bir wagtda pandemiýanyň fonunda halkara gatnawlaryň çäklendirilmegine hem garamazdan görnüşinden Türkiýede ýaşaýyş ruhsadyny alýan Türkmenistanlylaryň sany geçen ýyl kagaranyňda 35% semete artypdyr. Geçen 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsadyny alan daşary ýurt raýatlarynyň arasynda Türkmenistanlylar Iraklalardan we Siriýalılardan soň 3-nji orunda bolupdy. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň geçen ýylky maglumatynda ýurtda 87.200 Türkmenistanynyň ýaşaýyş ruhsadyny alandygy aýdylypdy. Bellemeli ýeri ýokurky resmi sanlar diňe ýaşamaga resmi taýdan ruhsady bolan daşary ýurt raýatlaryny görkezýär. Şol bir wagtda türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň pasportlarynyň möhletini uzaldyp bermeýändigi sebäpli Türkiýede bir kanun ýagdaýda başga da 10 miňlerçe türkmen migrantynyň ýaşaýandygy bellenilýär. Türkiýedäki Oğuz Medeniýeti Hyzmatdaşlygy we Bilim Jemgyýetiniň ýolbaşçysy Nurmuhammed Annaýew hem bu ýagdaýlary ünsi çekip, Türkiýede näresmi ýagdaýda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň sanynyň ýüzlerçe miňe ýetýän bolmagynyň mümkindigini nytaýar. Ol 1-nji dekabrda Azatlyk radiosy bilen geçiren söhbetdeşliginde Istanbulyň deportasiýa merkezinde saklananda bu ýagdaýlara gözli şaýat bolandygyny belledi. Gün geçdikçe näresmi ýagdaýda galýanyň sany köpelýär. Olam nädip bolýar? Birinciden 2012-nji ýyldan bäri, 2010-njy ýyldan bäri gelip ýaşap görenler bar. Köni pasportda gezip görenler bar. Olar hiç ýerde hasaba alynok. Sesine de her ýyl pasportynyň soragy gutoranlar goşuldy. Olam ine şu ýyl öň açyldy. Interpretlerden habar ýok, gezip görenler bar. Pasportyny ýitirenler bar. Onuň serisiň ýyl geçdikçe köpenýär. Ol Türkiýede ýaşaýyş ruhsady bolan Türkmenistanlylar ikinji orunda ýerleşdirilen bolsa, bu görkezije näresmi galýanlar hem goşulsa, onda türkmenleri bu hasabatda birinji oruna ýerleşdirip boljakdygyny hem aýtdy. Eger resmi ýagdaýda galanyň sany Türkiýede ikinji ýerde bolsa, diýmek näresmiler onuň iň azyndan 3 estesi bar diýip men çaklaýabiljek. Jemi Türkiýede 700-800 miň türkmeniň bardygy çaklanylýar. Onun bir şol 200 miň togra uragy men pikirimçe resmi ýagdaýda mukadiýanna. Galy bersede hukuk toporlary türkmen migrantlarynyň köpüsiniň kanuny resmi namalarynyň ýokdugyny, netijede olaryň Türkiýede erkin hereket etmek hukugyndan mahrum galýandygyny aýdýarlar we resmi aşgabady möhleti için pasport meselesi boýunça çäre görmäge çagyrýarlar. Annaýew hem Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň özlerini bagly bolmaýan ýagdaýlar sebäpli resmi ýaşaýyş ruhsadyny alyp bilmeýändiklerini, munyň netijesinde iş haklaryny talap etmek, saglyk ähtiýaçlandyryşyny almak, şol sanda ölüm howply koronavirus ýokunjugyna garşy vaksina sanjymyny hem urdurmak mümkinçiliklerinden mahrum galýandyklaryny ünsi çekdi. Onuň esasy kötünçleri gaçyp bukulup, gizlenip, şeýdip işlemeli. Yani bu ýagdaýdan habardar bolan iş verenler var, iş berýänçiler, Türk raýatlary. Bularym käbirler ulanmak bilen. Yani barın ha git, nire sen git, arzan şoň aýtsaň aýt. Hay bir gaty gözüňi da türkmeniň gelen güni
sağlık ihtiyaçlandırmasının en esasy ýeri. Esasy şol bolmaýanynyň sebebi pasportlarynyň ýoklugy, pasportlarynyň köne pasportlarynyň urulyp bilmeýänligi, üstesinden vaksinasiýa işlerimi edip bilen oklar. Gepin gerdisine belletek Türkiýedäki Türkmenistanlylar Türkmen häkimetlerini Sultanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar häkimetine garşy ençime tapgyr protestler geçirip ýurtdaky problemalar barada öz pikirlerini açyk beýan edip başladylar. Emma soňky aýlarda Türkiýedäki türkmen aktivistleri ýygyderli basyşlary we fiziki zorlugy tezewar edildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri türkmen häkimetleriniň Türkiýede protest hereketlerini we aktivistlerini basyp ýatyrmak üçin jinayet guruluşlaryny ulanmak tinançyklary barada öňden bäri maglumat alandyklaryny habar beripdi. Türkmen hökümeti daşary ýurtlardaky türkmenistanlylaryň sany barada statistik maglumatlary jemgyýetçiligi mälim etmeýär. 2019-njy ýylyň maýynda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri soňky 10 ýylyň dowamında 2 million töwereg raýatyň uzak möhletli etasda daşary ýurtlara göçüp gidendigini mälim etdiler. Mary vilayetinde koronavirusun ýaýramagyna garşy girdilen hereket we transport çäklendirmeleriniň saklanyp galmagy jemgyýetçilik awtobuslarynyň kirey narhlarynyň 5 esse gymmatlamagyna getirdi. Mundan başga da hususy ýetçilikdäki taksileriň kirey narhlary hem 50% ýokarlandy. Bu gymmatlamanyň jikmejikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Mardan maglumat berdi. Marda ýene kirey narhlary gymmatlady. Şu günler Bayramaly şäherinden Mary şäherine gaýtjak bolsaň, awtobuslar her ýolagçydan 50 manat alýar. Mundan bir aý çemesi ozal awtobuslaryň kirey narhy 1 manatdy diýip efirde atlandyrylmasydygyny soran Marly ýaşaýjy 30-njy noýabrda habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Avtobus gatnawlaryny gaýtadan dikeltdiler. Ýöne häzir polisiýa her 2 adymda awtobusy saklap, ýolagçylaryň 2 metr aralygy saklaýandygyny ýa saklamaýandygyny barlaýar. Şol sebäpden her bir setirde öň 2 adam oturan bolsa, indi diňe 1 adam oturtýarys. Öňler awtobusa 40-50 adam alýardy. Häzir ýolagçylaryň sany 10-12 adamdan geçmeýär. Biz maddi ziýan çekmejek bolup, kirey narhlaryny galdyrmaly bolduk diýip awtobus sürüjileriniň biri anonimlik şertinde habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda COVID-19-nyň ýeke ýagdaýyny da resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri şu ýylyň tomuz faslynyň ahirinde girdilen bir karantin çäklendirmelerini noýabryň ortalarynda gowşadyp başlady. Lewap, Mary we Balkan vilayetlerinde käbir bazarlar, restoranlar we kafeler açyldy. Şeýle-de käbir awtobus gatnawlary gaýtadan dikildildi. Karantin çäklendirmeleri gowşadylyp başlanan bolsa da habarçylarymyzyň sözlerine görä ýurdun dürli künjeginde polisiýa işgärleri maska dakynmak we 2 metr aralygy saklamak baradaky düzgünleriň berjaý edilişine bir gözökçülük edýär. Düzgüni bozan raýatlara 50-100 manat aralygynda jerime salynýar. Bu gözökçülükler şeýle-de awtobuslaryň çäkli ýolagçy kabul etmegi hususy taksilere bolan talaby hem artdyrdy. Bu talap hususy taksileriň kirey narhlarynyň hem gymmatlamagyna getirdi. Taksiler her adam başyna 15 manat talap edýär. Mundan bir näçe hepde ozal olaryň narhy 10 manatdy diýip Marly ýaşaýjy bellidi. Şol bir wagtda ol polisiýa işgärleriniň hususy taksilere ýeterlik gözökçülük etmeýändigine, olara 5 ýolagçy münse-de hiç ýyly jerime salynmaýandygyny hem sözüne goşdy. Habarçymyz ýüzlerçe adamyň vilayetyň beýleki etrapdyr şäherlerinde işleýändigine ünsü çekip, awtobus we taksi kireyleriniň gymmatlamagynyň ykdysady kynçylyklar sebäpli ozalda aýdan aýa zordan güderan aýlayan köp maşala hasta agram salýandygyny hem aýdýar. Adamlaryň işe gatnamak üçin hiç ýyly şert ýok. Her gün taksa 15 manat berip işe gatnajak bolsaň, aýlyň ýarysy ýol kireye gitjek. Awtobusa müneli diýsek, ýeterlik awtobus gatnawy ýok. Adamlaryň durmuşy gün-günden kynlaşýar diýip Marly ýaşaýjy sözüne goşdy. Azatlyk jemgyýetçilik awtobus narhlarynyň gymmatlamagy barada Türkmen Awtologlary agentliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Agentligiň web saýtynda Balkanabad we Gumdağ şäherleriniň täze awtobus ugru bilen birleşdirilýändigi, Aşgabatda 27-nji we 97-nji belgili täze awtobus uğurlarynyň işe girdilendigi deşilikde 25-nji we 16-njy noýabrda habar berilýär. Ýöne onda gymmatlamaýa ilatyň transport kösünçlükleri barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Ýatlasak 18-nji noýabrda Aşgabatdaky habarçylarymyz şäheriň etegindäki ilatyň transport kynçylyklaryna duçar bolýandygyny hem habar beripdiler.
Olar muňa çäklendirmeler sebäpli Büzmeýin Gökdepe, Äne-Uýaly, Aşgabatyň düzümine girýän şäher ýakasyndaky şäherçelere hususy mikroawtobuslaryň gatnawynyň ýatyrylmagynyň sebäp bolýandygyny aýtdylar. Türkmen hökümeti pandemiýa döwründe girdilen çäklendirmeleriň işi towtadylan ýa çäklendirilen edare kärhanalara şeýle-de ýurt raýatlaryna nähil täsir ýetirýändigi barada hiç ýyly mesele gozamaýar. Häkimetler çäklendirmelerden ziýan çekýän edare kärhanalara ýa raýatlara döwlet tarapyndan nähildir bir kömeg berilýändigi ýa-da berilmeýändigi barada hem köpçüligiň öňünde beýanat bilen çykyş etmeýärler. Lewapda pawty hasyl ýygnalan gowuçy meýdanlarynyň çöpüni bir otot çapyp ýygnaýan kärenetçiler administrativ jogapkärçilige çekilýär we olara jerime salynýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Farap we Däne wetraplarynyň obalaryny, şol sanyny goýgala, parahat we kıraç geňeşliklerini gowuçy çöpüni bir otot çapan pawtaçy kärenetçilere jerime salynıpdyr. Türkmenistanyň obatdaky pawty möhsümi tamamlaýjy tapbora gadammasy, adat bolşýaly ýurtda pawty möhsümi buýlum häkimetleriň mejbur zähmetden peýdalanmagy, şol sanyny büdjet işgärleriniň we mektep okuwçylarynyň ýygymy mejburi çekilmegi ýaly çäreler bilen alınıp baryldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýygym möhsüminiň dowamyny ýygyderli habar berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä ýurdun oba hojalyk puwdugyny gödäwçilik edýän vice-premier Esenmurat Urazgeldiýew dowam edýän pawty möhsüminiň 25 dekabrda resmi taýdan tamamlanýanyny oglan edipdir. Azatlyga ma'lum bolşyna görä vice-premieriň bu baradaky tawsyrygy welayet resmiýetleriniň dikkatyna ýetirildi. Habarçymyza görä ýakyn günlerde oba hojalyk boýunça vice-premieriň Lewap welaýatynyň gowuçy meýdanlaryna sapar etmegine garaşlýar. Garaşlýan saparyň öňü türesinde habarçymyz büdjet işgärlerinden ýygym üçin öz orunlaryna adam uğratmagyň talap edilýändigini habar berýär. Talaba laýyklykda jemaat hojalygynyň işçileri pawty ýygymyna özleri gatnaşmaly bolýar. Muňa garamazdan Azatlygyň habarçysy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp gowuçy meýdanlaryna ýygmak üçin pawty hasylynyň ýokdugyny habar berýär. Pawty ýok, büdjet işgärleriniň işini towtadyp olara uly magistralyň uğruny pawty daşıyan tehnikalardan gaçan pawtany ýygnaýarlar. Olary ýol uğradýarlar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Bu aralykda Azatlyga ma'lum bolan maglumatlary görä pawty hasyly ýygnalan gowuçy meýdanlaryna gowuçy çöpüni bir utat ordurýan kärenetçilere temi vermek işler administrativ jogapkärçilik bilen çäklenmeýär. Olar gowuçydan boşan ýerlerini öz hasabyna buğday ekmäge mejbur edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Resmi ruhsat bolmadan gowuçanyň çapmy işlerini geçiren kärenetçilere her bir hektar yer üçin 1000 manat möhsberine jerime töletdirýärler diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Habarçymyz gowuçy çöpüniň bir utat çapylmagy bilen bagly jerime töletdirilen bir Farap ýaşaýjysynyň duçary bolan kynçylyklaryny mysal getirdi. Farap etrawynyň bir kärenetçisi pawty hasyly ýygnalan gowuçy meýdanynyň çöpüni häkimetlerden bir utat çapdyrandan soňra 2000 manat möhsberine jerime tölemege mejbur edilipdir. Faraply kärenetçi 2 hektar gowuçydan 600 manat möhsberine ýyllyk girdeji gazananyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli kärenetçiler döwletiň oba siýasatyny nägililik beýan edýärler. Talamak kimini goýmadylar diýip bir kärenetçi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu 600 manat girdeji gazanyp 2000 manat jerime tölen kärdeşiniň ýagdaýyna salgylanyny. Bu aralykda 30 noýabrda Azatlyk radiosy maraly mekanizatorlaryň ähtiýaçlykça ýetmeçiligi barada habar berdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurdun oba hojalyk puwdugynaky kemçilikleri barada gal bersede kärenetçi daýhanlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär.